Herkese selam dostlar ve bir neçe vaqtdan sonra Ahmetcan Akyar 75'inin 3. bölümünü vaqt düşürüyen ilk günün 3. torayan diyen vaqtımda yani heptaning her 3. günü sizin için təzə bölüm paylaşacak deyiptim. Düşürüp bilmedim çünkü oku ondan sonra da başka aradalar bilen hiç vaqt tapıp bilmedim. Sonra için şu kadar miyatlatyan dostlar heptaning her 3. günü devam edip bilmen bilen yani vaqtım bolluğundan hükmen sizin için təzə bölümünü koyarım ve ünüs vermez adımız yeni bir zat Ahmetcan Akyar 75'inin şu an 3.sününe edil önkü borçlu devam edeceğiz. Yani 2. bölümde komentar eden adımlara can edeceğiz. Ondan hemen dostlar, katılımcılarımızı saylamak için komentarlara tereceğiz. En sonki videomuzda Ahmetcan Akyar 75'inin 2. bölümünde Cemi 1300 den qovrak komentara gelipdir ve şu atkem şu komentarların arasından duş geldik birini saylap can ederiz ve 3 tane soru sorarız. Ondan hemen ikinci katılımcıları saylamak için şu komentarların en üstünde durun. Şey diyez ve üstlenlik birini saylayaz. Şunu saylayaz. Kim? Benim sorum da Batır Şamradov'a telefon belgesinden kaldırıptır. Hem de sorum kaldırıptır. Batır Şamradov benim sorum ne için Qarağım səhrasını çöl değil men, səhra deyirlər deyibdir. Şu vaxt dostlar ikinci qatnaşıcımız Batır Şamradov'a can edeceğiz. Eğer cevap verirse canımızı açsa 3 tane sorumu sorayız. Ondan hemen can edelim. Mehriban dostlar şu vaxt Batır Şamradov'a can edeceğiz. Yapmam bir kaldırmış. Var. Nedir? Hazırlık can uçuk. Asıl olacak. Yok artık canım değil. Üzüm. Üzüm. Ajan, indiki beşiklerimizde yine de sana can ederiz. Batır canımızı açmanlığı için belki de giyeceğim oluplar, yatanım oluplar. Şunun için başka birini saylayak dostlar. Yeni delice yankıca yerden şu yerden karıştıralı aşağı yukarı üstlenlik kur yerden şu komentari analı. Kim neyme diye? Selamun aleyküm ağam. İlkinci demir yol ulağı nerede ve ne için yılı kurulu diye. Ve adını kaldırmandır. Aslında adı neyme diye? Adı ütköşecek simbollarla yazıptır dostumuza can edeli. Dostumuza canımı açını yat yeri bulurum bari. Şimdi komentarlar tarayaz. Mümkün olsa da şerurtdaki okuyanlara can edelim. Dostlar iki dostumuz hem can açmanlığı için başka birini saylalım. Nerede komentarya var? Şunu saylalım mı? Haniyeli Meredov diye. Haniyeli Meredov şunu belli geçen dostlar. Gep peşimde deysen aktif katnaşa. Geçen bölümde de ben sorulara hani kimdigini seyretmenden aslında sorular kızık diyorlarım. İki soruyu Haniyeli'nin sorularından soraptırın. Hakikaten ekli sorularda aktif katnaşa ve şu vaktim öğüne de sanatı geldi katnaşmağız. Haniyeli Meredov'a can edeceğiz. Aleyküm selam. Yatırdın mı? Yo selam aleyküm. Ve aleyküm selam. Kovmu? Kovmaya da öyle kovmu. Cana karıştırdın mı? Köp nemeleri koydum komentariyada ya sonra olan. O bir neyse komentarya gelip duruyor şu an hakikaten sen baktığına qoğunni bilyansin ne paylayanmızı komentaryaları onun Hanı geldi Meredov'a can etiyatip sayladık ve dostcan ilkülene katı minnettar çünkü sen ekli bölümde de katı aktif katnaşan qov sorular sorayan hani komentaryaları yani beni seyretken Hanı geldi Meredov katı ken aktif zatlarım var. İlkülene onun için minnettarlık kullanyan ondan sonra da şu atkem siyomka devam edip dur edil beylekler yani senin tayyar olsun 3 tane soru sorayaz. Böyle sağ olun. Ya tiyirtin de şu at sen hazır aktifna değil şu at yavru işli mi? Yo şu an. Niye? Böyle nerede ne edeceksin? Ne ile meşgul olacaksın? Okuyan Rusya'da. Rusya'da ne için geliyordun Haniyeli? 2001 yıl. 2001 yıl tüveleme. Familyalarımız da Mengdeş Haniyeli, Meredov, Ahmet Meredov.
Biljek bolýany, nerede ýaşaýan? Aslyň nereli? Garyndaş çykaymaly. Yo, aslında Daşoğuz'dan. Daşoğuzdan ha, töylemi gülýäli. Eger bolsaň saňa 3 tane soragymyz bar. Bilseň, eger bilseň, 3-süni bilseň 150 manat, 2-sini bilseň 50 manat, 1-ni bilseň 20 manat sowgat kazanýan. Bolýar. Taýarmy? Taýar. Bolýar. Pişigiň çagasyna näme diýilýär? Ben kişinin çağlasına Hawa, pişigiň çaga. mavzeri diyen normalde bir varyantı, ikinci varyantım G harften geliyor da gerek. Pikirlen. Ýöne esasy ulanylýany ikinci variant, hem sen diýdiň birinji varianty mawja diýdiň, ýöne esasy ady ikinci variant. Yani şu an düşünüm uzun. Pikirlen. Pişigiň çagasyna näme diýilýär? Genze dermiş onu. Gelince diýäňmi? G harften mesela men diledim şu an. Yani edir şu an. Anlamam yani. Pikirlen. Eger bilmeýän bolsaň bilemokdy. Ya çıkarasın yani. Gözläýin näme? Yo görlen internetten bakma yaram. Awa, pikirlen. Teret 5 harfdan ibaret. Genze olmadan sorulýaly raporda söýledi şu an. Genze. Hani kömek yok mu sizden? Yok. Tak. 5 harfdan ibaret, onu bilýän. G harf bilen başlaýan, onu bilýän. Hani. Şimdi yardıma düştü. Güzel olaymasın? Gideceksin. Hiç yerden seriden ok değil mi? Yok ben şu an aydan bu sorular benim için kendi sırtımda der. Bolly. Gülýäli. Onda seret. Iň soňky jogabyň. Güzel. Gideceksin. Doğrumy? O da hava. Hawa. Näme diýen? Näme diýen? Güzel o. Gideceksin. Hawa. Duradır şu syýomkada gidip durda. Hem sen bilen güleşen hem syýomkada. Mehriban dostlar, hanyerli dostumuz birinji soragy bildi. Pişigiň çagasyna gideceksin diýilýär. Ýani soňy ňe harp bilen otarýar. Gideceksin. Gutlayan birinji soragy bildin. Hanyerli birim inniki bu ýa-ni videoň başynda da diýdim. Inniki bölümlerimizde Ahmet Canat ýerde göni şeýle Canat etmeýänne adamlar kommentarda ýazan ok kommentary adamlar telefon nomerim ýazan ok kommentarda diňe kommentary ýazýarlar. Nomer ýazylan ok hiç şeýle imodan video zwany arkaly Canat ýan adamlara. Näme gören? Ve ekranna inniki bölümde ekranna gatnaşyjylary hem hani görkedi bilen çünkü janadan wagtym telefondaky ekrany rekord alýar. Screen recordlan. Onda taýýar bolsaň hany geldi. İkinji sorak. Kesin ikinci. Taýýarmy? Şu soragy meniň 2008-nji ýylda doglan bir jigim bar. Ada Allah nur. Şu videolarym görýär we dedi Ahmet aga men adyndan bir sorak soraýyn dedi. Şu soragy jigim Allah nurun adyndan saňa soraýan. Bolýar. Türkmen dilinde haýsy söz näme dogry eşitilýär? Soragy düşünüpsiz. Aýtdan. Türkmen dilinde haýsy söz näme dogry eşitilýär? Haýsy söz näme dogry eşitilýär ha? Hawa. Türkmen dilinde haýsy söz näme dogry eşitilýär? Türkmen dilinde haýsy söz näme dogry eşitilýär? Hawa. Şu sözlüğümün içinden almanmıyor. Yo sorak. Sana sorak şeýle. Türkmen dilinde haýsy söz näme dogry eşitilýär? Pişikmi, güjükmi, towşanmy? Ne doğru söyledi. Näme dogry söýdi? Aldyňmy? Yo, ne doğru eşitilýär.
Ne doğru söz, ne doğru istile. Bu soragan bildin, Kutlayan Haneli. Inni üçüncü soru. Senin şu an yat keşliğin barlak görecek. Bunu aslında köp kişi bilýär bu soru, üçüncü soru. Bu sorular ver yaşasın. Göroğlu'nun hakikati. Göroğlu'nun hakikati Rövşen. Rövşen, bu malades. Şunu köp adam yadından çıkardı. Näme üçin Rövşen? Şonan bir ýatlatyp goýber. Sebebi onun rovayet. Göre destana göre. Gördün çıkan olardan. Awa. Doğulyar. Tamam ýalypy zakana çykýar, şoňdan Rövşen olar. Tawa. Göroğlu'nun hakikati Rövşen ýatlyga çykkan üçin Rövşen adyny dakýarlar. Ýöne näme şu görden çykkan üçin görüň ogly Göroğlu bolup gitdi. Tak. Hanýelyjan, ilk bilen gutlaýan 3 soragan bildin. Nesip bolsa bir hepden dowamyna sowadyň goşurarlar. Sen meň bilen Instagramda habarlaş ýa-da imo belgemi men kommentarda galdyryn. Videoň başynda dedim. Imodan bana sowadyň goşurdar ýaly bir san nomer ýaz. Men şu nomere seniň sowadyňy bir hepden dowamyna goşurdaryn. We sagamanja oka ähli üstünlük arzu edýän janyň sag bolsun. Öyle sağ olun sizin işiniz üstünlük. Tamam. Köpçülüge aýtmak isleýän zadyň barmy? Şu an seni dinleýän dostlarymyza aýtmak isleýän zadyň barmy? Emmeklerin zaten sağ olsun emmekler. O taklaşım şu abi. Yaklaşıkları. Taklaşmalar da edýän. Böyle brat. Onda sagaman oka sağ ol dost. Böyle sağ ol. Hoş sağ ol. Hoş. Bu Haniyeli dostumuz. Dostlar çyndanam hayran galýan. Hani Haniyeli şeýle bir kän kommentar ýazdy we hakykatdanam tutdy. Şonuň üçin dostlar aktiv bolsaňyz, ene görseňiz, zat bolýan eken, tutup bolýan eken. Haniyeli üstünlük arzu edýän durmuşda da inni dostlar ikinji gatnaşyjymy saýlap, ikinji gatnaşyjymyza jaňa deliň. Mehriban dostlar, ikinji gatnaşyjymy saýlam üçin ýene-de kommentarlary seredýäs we duş gelip görerden. Şunu saýladym. Kim? Dövran Baqy diýär. Dövran Baqy dostumyza jaňa ýat. Özü kim soraga ýazypdyr. Dövran +9 19 52 Alo. Dövran salam aleykum dostumyza jaňa ýat dostlar. Yatmadık olsa. Kovum ýalylaryňyz, men Ahmet Meredov. Wa aleykum salam. Kovum ýatyrdyňmy? Doğru. Eger bilmelerden olsam öçüreyin. Eger vaktim var olsa da Ahmet Caňat dergip beşiňde taýlanyň şu var, şoň üçin jaňa diýär. Normal men mena da okular gülýärmi? Şükür, malades. Döwranjan şertine bilýänsiň, 3 tane soru soraýas. 3'sini bilsen 150 manat, 2'sini bilsen 50 manat, 1 manat, 1 bilsen mene de biz sowasyz goýamyz. Taýarmy? Onda seret. İlkinji soragymyz 8 mart haçan? Haçan bellenilip başlanny? Ve näme üçin? 1990 İlkinji gezek bellenen wagty 1990 diýäňmi? Yok. 1920. 1920. Pikirlenjekmi? Okey, sen şu ýyl 1927 ýyly we näme sebäpden? Taryhyny bilseňem bolýar. Yok, 8 Mart bilýän bolsaň, bu halkara dünýä aýalgylar bayramy. Diňe türkmenlere, bize değişliler. Bütün dünyada.
Doğru seret. Döwranjan. Tak, okey. Yıl belki bilmän bilersiň. Ýyly bir gyra aýyr ýaz. 8-nji mart näme sebäpden nämeň şanyny belenýär. Şonu bilseňim jogabyny kabul etjek. Benim yıllarım bayramçılığı 8. Mart. Näme sebäpden şo näme ýyla çykýar? Alo. Benim yıllarım Aha. alo. Ha, dinleýän. Benim yıl bayramçılığını bellemek için Ha, bayramçylygy bellemek üçin. Yo, gülýär, aslynda dogry aýtdyň. Ýöne, bu soragyň jogabyny Döwranjan bilmediň. Ziýan ýok. Çünki muny ähli adam bilmändiler. Şu videoňy süren bir näçe adam öwrenir. 1857-nji ýylda New Yorkda bir tikinçilik fabrikasyna ýangyn döreýär. 1857-nji ýylyň 8-nji martynda. Onuň şo 1857-nji ýylyň 8-nji martynda New Yorkda bir fabrikada ýangyn döreýär we şo ýangynda da 129 sany aýal maşgala, ýagny tikinçiler ölýär. Onuň 1858-nji ýyl, ýagny 1 ýyl geçenden soňra hani şonu ýatlama güni hökmünde şonu belleýärler. Aslında hani dören wagty şu 1857-de adamlar ölýär, tikinçiler ölýär. Ýöne 58-de de şolary ýatlap, şo güni ýatlama güni dip belleýärler. We her ýyl şeýdip şu aýallary ýatlaýanlyklar üçin we şeýdip 8-nji mart ýatlan gelinni şu gün müdeçini we bütün dünýä halkara dinanlaryň bayram hökmünde bellenýär şu wagt. Aslında gyzykly gerek, hani bunu hani bilmedik aýyp däl, ýöne gyzykly bir tarih bilýärmi? Onuň bolýa ikinji soraga geçeli. Taýarmy? Aynen. Dünýäde näçe sany beýtarap döwlet bar we olar haýsylar? Yani bir taraf devlette. Näçe sany? Yani 3 tane. 3 sany. Haýsylar? Türkmenistan, Şveýçarya, Osman, Berekin. Türkmenistan, Şweýçarya. Pikirlen. Gözläň. Gözläň wagtamy? Yo, hayır. Yo, gözler. Ya malades. Gülýäli. Ziýan ýok. Birazjyk pikirlen ýene-de. Men bu jogaby kabul etjek. Çünki uje ikisini bildiň. Üçünjüni bilmeseňem men ýene-de kabul etjek. Ýöne isleseň pikirlenip bilersiň. Bam jogap. Üçüncü. Böyle karar. Ay diýen ýok. Aha. Şweýçarya, Türkmenistan, sonra Jogabyny aýdaýynmy? Men kabul edýän, sen bildiň, dogry jogap. 3 tane ýurt. Onuň ikisini sanadyň, üçünjüne ol problem edär, onu men aýdaýyn. Bilemem, lakin yani. Ziýan ýok. Döwranjan. Üçünjüsi Awstriýa. Türkmenistan, Şweýçarya hem de Awstriýa dünýäde ýeketäk 3 tane beýtarap döwlet. Soran bunyň birini bildiň, muny kabul edýän. Indi iň soňky sorag. Taýarmy? Öýlerimizde ulanýan lampçykamyz bar, lampçyka. Şonu kim öndürdi? Ilkinji bolup şonu öndüren, oýlap tapan adam kim? Aslında sen bunu bilýärdiň, ýöne ýadyňdan çykardyň. Bunu ähli kişi bilýärdi. Barmy aklynda beri? Jogabyny bilýärmi? Hani bir şudur diýip biljek adamyň barmy? Thomas. No, Thomas Edison. No, Edison.
Dövrancan, Sonra. näme diýen? O. Ya ayt. Thomas. Ha o. Üçüncü soramyň jogaby, yani lampochkany Thomas Edison oýlap tapýar. Buna da jogabyny bildin, kabul etdim. 2-3 soramyň ikisini bildin Dövran. Aýtmak isleýän zadyň barmy şu wagt videoda hani dinleýän, görýän dostlarymyza? So bizim kanalımız var da söyleyeceğiz. Yani öyle bir blog var ya. Aha. Murat. Kıyma söyleyeceğim bir indüstriyel yemek var. Reklam edelim. Bollum. Bolya Ferit, mena videomu paylaşayım. Ahmetcan Acar 3. bölümü paylaşalım. Vaktimi sen şu yerde komentar yaz. Men senin komentarını en yukarı alıp bellak koyayım. Böyle. Onu Dövrancan sağaman okuğunda işinde ahlakta üstünlük. Yine yatladık geçen Ahmetcan Acar 4. bölümde İmo'dan video zona orkaly gatnaşylara jaň eden ve şu yerde gatnaşan dostlarymyzy hem İmo gatnaşan dostlarymyzy hem görüp bilersiňiz. Merhaban dostlar, yatladyk geçen kommentarda hiç telefon belgi galdyrmaň. Diňe kommentaraňa ýazyň. Ýazan kommentarlaryňyzdan screenshot alyp maňa İmo'dan uğradyň. Wala döwran sağ ol dost. Ve şeylik bilen dostlar, Dövran'da jaňa şu familiýalary, jaňa şu cevapları bildiler.